Daşgaly vilayatynyň Könürgen jetirabyndaky paňta ýerje kärhanasyna durly belgili ýokary kili ýüplük önümleriniň uly meşhurlary öňürlýär. Bu ýerde öňürlen önümler dünýä bazaryna ýokary istege münasip bolýar. Kärhananyň önümçilik bölümleri öňde barjy daşary kompaniýalarynyň durly görnüşli ýokary önümçilikli egerji enjamlar bilen üpjünedilendir. Bugun şol enjamlar ýerli hünärmenler tarapyndan başarjanlyk bilen işledilýär. Şowat kärhanada işleýän hünärmenleriň ählisi özleriniň iş ustatlyklaryny ýokary hil derejesinde önüm öňürmeklige bagş edýärler. Gazanylýan netijelere kärhanada zähmet çeken işgärleriň ählisi özleriniň münasip goşuntyny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly öňürilýän ýokary hilli önümlere göreninde gowunç buýsunjyň atýar. Beýik kärhanada ornaşdyrylan daşary enjamlary, şonuň ýaly beýleki ähli iş şertleri hünärmenler tarapyndan gözegiçilikde saklanyp, öňüňçilikli işledilýär. Kärhanada hereket edýän barlyk hananyň ýürütüleşdirilen kämil enjamlar bilen üpjedilmegi, öňürilýän önümleriň hil derejesiniň hemme taraplaryň talabaly kesitlenmegine mümkinçilik berýär. Bu bolsa, hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ýurdumyzda ýetişdirilýän hatyry, haritlik derejesine çenli öz ýurdumyzda gaýtadan işlemek hakynaky wüzipeleriniň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň aýdyň misalydyr. Bu kärhanada öňürilýän ýüplük önümleriň uly böleginiň öz ýurdumyzda hereket edýän önümçilik kärhanalaryna uğradylýanyny bilinmäge degişildi. Şeýlelikde olar taýýar önüm görnüşine çenli güneşli diýarymyzdaky önümçilik kärhanalaryna işlenilýär. Bu bolsa döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Kärhananyň işgärleri ykdysadyýetimiň ygtybaly ganaty hasaplanýan dokma powdagyny berýän hemişelik ünsi we gollaw üçin türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.